Assalamu alaikum mehriban iyilleşler. Türkmen toprağı teatinliklere bay toprak. Zahan keştelen esas üns merkezinde olan teatinliklerin birim. Özünüz bilirsiniz. Qaragumyň jümmüşinde yerleşýän Qaragumyň ýalkymy ady bilen belli bolan gaz krateri. Mine şu soňa barýar. Ol Aşgabat Daşoguz Qara ýolunyň ugrunda yerleşýär. Edil ýoluň ugrunda däl, ýollar sowulmaly bolýar. Şu Aşgabatdan çykyp barýar. Nähip bolsa ýol ugry gaz krateriniň döreşi hakynda da eger gepleşip bilsek yerli ýaşaýjylar ýagny derweden ýaşaýjylar bilen bir söhbetde şukurnar size getirmekçi. Ananla baran nähip bolsa ýolmy açyk bolsa. Ýol dowam edýär. Aşgabatda şu Qara ýoly Etekbel ahir welaýatynyň çäginde. Näjat bir kiçiräk demir ýol menziliniň gaplaryndan geçip barýar. Tegir ömeli ýolumyz köp, täze barmaly ýerimiz Aşgabatdan bir 200-300 kilometr daşlykda. Kiçiräk demir ýol menzili. Qaragumyň ýalkymyna tarap ýolumyz dowam edýär. Ýa-ni belledik Aşgabat Daşoguz Qara ýoly. Qaragum tehratynyň içinden dowam edýär. Gapdalda demir ýol geçýär. Şu wagt biz häzir Ukaýyn Altyn menzil beketine ýetipdir. Altyn menzil. Demir ýol menziliniň deňinden geçip barýar. Beket Qaragum diýär. Beket diýmek stansiýa diýmek. Demek biz Qaragum stansiýasyna gelipdir. Ine bir owa etip gelýär. Çelim bolsa şu Bokurdok diýilýän owa bolmaly, Bokurdok. Ýazgy bamy ýokmy? Ana bir ýazga bar. Hawa Bokurdok. Bokurdok diýilýän ýer. Göçen çağılar atkan Köpürtepe'den çağı da şemaly ýerini üýtgedýär. Gurpok çağılar. Bokurdokdan geçen yerinde şuňal köl bar eken. Taksu bolmagy mümkin. Ýagny ýagşyň şeýdip köl bolup jemlenýär suwuna adatça kap diýilýär-de. Şol bolmagy mümkin. Ne ýol edil şol kapyň ortalatyndan geçip gidýär. Ene de avtomobil ýolunyň ugrunda bir köprü bar. Görüşüňiz ýaly gapdalyna da demir ýol köprüden bar, demir ýol ugurdaşky diýär. Bu ýöretde sil suw içine edilmi. Awa ene. Diýdi bunu.
yürüyte edilipdir. Alternatif Türkmen köyüne gidiyen olmak mümkün. Deyip bu kavazı. Yine avtomobil yolunu füşen çaylardan korumak için yolun kıralarına tepelerde kamıştan ya da telinden şunları öğreyenlerde yürüyte koyuyorlar. Polisiyan yol götürücülük kulluğunun postuna yettik. Arkattırdı o görünüyor. Yervent. Ona yervent dediğin o şu olmalı. Bundan ağrıyan 100 kilometre olay. Yolumuz var değiller de salgınlık. Salık boyunca gidip varıyız şu an. Yere tak olmasam. Düğülerim var. Yolda duyduruş belgelerim var. Düğülerde ne ayağı olum deyip yolun çıkıyorlar. Giyece girinde görünmeyerim bunlar. Onu da yerim ben kovası. Akmayanın yolu diyen demir yol mendiline geldik. Bu milatın esası avtologum der. Motosikletle esası blogum. Şunun için motosikletli rayetler görmek bir yerde adet yağdı. Yalan belledim. Karayolun uğruna düğülerden ayağa varım deyip şunları belgeler duruyor. Bir DP'ye yetip geliyor. Bu yedeki yol belirtimi de yok. Salık oyunca var ya. Onun için ne deyip orada tağamazı bararsa ümit ediyoruz. Salgıyımız doğru olsa bunu kolayla veren korkmamız da mümkün. Bolya bir tane poğaça olayla alın. Seyret şefinin de bak karayı var tepeğin üstünde. Bolya. Yine salgı alışımıza göre hiç oğuz postuna yetmeyenken sağına yol var. Şundan gidivermeliydiler. Şu yol tırman gitsek ne deyip orada Karoğum'un yalkımını elter. Yankı yolu tıttırman gidip varıyaz. Daş yol ettirler. Aşağı daş oğuz karayolundan sağa toğulluk yol anında görüntü. Kum alanlarının içinden gidip varıyaz. Yürütür yol
desin Qaragumyň ýalkymy diýip şeýdip aýlanyp börs, uly ýoldan sağa tarap soğulluk. Bu ýerde fırdatlar bar. Buradan gaz enzamlar bolmagy mümkin. Ekranlar var, şol mümkin. Ine de ahiri sonra widap şol diýilýän Qaragumyň ýalkymy gaz krateryne geldik. Qaragum tehratyny öz bolşy gözellik çaýa. Dünýä jahan keşderleriniň mülsüni özüne çekýär. Töwerone dene görýäňmi? Agoýlar dikipdirler. Ýa bir agoýa girmek üçin ruhsat soradyp bolýan. Ýaponiýaly tiýahatçylar eýem öňünden belletdiler diye häzir akşamlyk şol tiýahatçylar gelmeli ýa. İçinde boşrak bolsa sorar. Ine şular ýaly mehman adamlar. Qaragumyň ýalkymy. Ine Qaragumyň ýalkymy şeýlerek ýürüýte germe goýupdyrlar demirden. Adamlar geçmedi ýaly. 1971-nji ýylda şu ýerden gaz akmalynýar. Ýöne Burok enzamlaram aşağı çökýärde gaz çıkyp başlaýar. Ondan soň şol gaz daş töwere ziýan bermesin diýip gaz ýakýarlar. Alymlaryň çaklamasyna görä şol gaz ýanyp durur. Ay bir näçe günden söner diýerler, emma 1971-nji ýyldan bäri ýanyp dur. Görýärmi Allah Taala türkmen topragyna näýli bereket ýetilendi. Häzir akşamına hatır böyle bir şey oldu. Bu şuna bakta. Yerinde yani dur. Olay vardı ama ya temperatürü de var. Yaman belleşimi de 1971-nji ýylda Sowet geologları ullukan gaz akymynyň üstünden barýarlar. Ýöne soň burok enzamlary çökýärdi, gaz atyryp çykyp başlaýar. Daş töwerekdäki ýaşaýjylary, hayvanlara zeper yetirmesin diýip alimler gazy ýakmalyň netije gelýärler. Gazy ýakýarlar, alimlerin pikirine görä bir näçe günden soň gazy ýanyp oturmaly. Emma görşüňiz ýaly 1971-nji ýyldan bäri şu gaz krateri ýanyp dur. Bulam näme? Ýa-ni belledik. Bek Allah Taalanyň türkmen topragyna geçilen ägirt uly baýlaryndan habar berýär. Ne diýip bolsa akşamlyk bir video düşürüp dikkatinizi ýetirer. Türkmen topragynyň ajaýyp gözelliklerini siýahat etmek, şol gözelliklerden lezzet almak hemmäňe meýesser etsin. Ine siýahatçylaryň diňji almak üçin şu gaz krateriniň ýanyna agoýlar gurnapdyrlar. Olaň içinde de hemme şertler bar. Daş töwere şeýle siýahatçylar üçin gurnalan ýerler. Videoda yangın adiýalyk bolup görünmegi mümkin. O diýen bir uly ýalny ýok ýaly, emma bilemok kamera düşýän çönok mene şu taýdan emeýär howur görünüp dur da. Golyna barar ýalylar. Ullukan bir öz bolşly tamdyr diýip gödüňe teräýin. Näçe siýahatçylar üçin gurnalan ýürüýte agoýlary bar. Şolaryň içinde oturmak üçin hemmetinden ýaly sorap çykdym. Ýöne hemmetem akşam mihman gelýär diýdi. Hemmetem boş däl eken. Hiç aýdan boş däl. Bulam näme aňlady? Bulam türkmen topragyna dünýä jahan kesdeleriniň ünsüniň ören ýokurdygyny aňlady. Ine ýam daşary ýurtly mihmanlar bar. Ine de ýaňa aýtdym agoýlar.
Welcome Turkmenistan. Thank you. How are you? Hello. I wait. It's dark. Yes, It's better to yes. see it. Hello. Hello, hello. Yes. Glad to meet you. Yes. Where are you from? From Deutschland. Deutschland. Yeah. Germany. Germany. Yes. Okay. Yine Germaniyadan mihmanımız yürüyte geliptir. Öt avtoğluğununa. Wonderful. Yes. Wonderful. Wonderful. Öğren acayip diye. Yes. I think in tonight it's better to see it. Yine mehriban adamlar şu vat biz şu toğruğun yaşayıştı. Hemra atlı yiğit bilen sökөttöş bolyat. Hemra şu gaz krater hakkında gurrun versen. Aslında öňler näme diýilýär bäri? Gaz krater. Yani ot diye yadınızda. Nädir şu vat resmi adam garawmyň ýalkymy, dogrymy? Sana da olsun Emra. Ömrüňde bol. Ýürüýte Norwegiýadan gatnaşýan siýahatçymyz Severinden haýyş etdik. Türkmenistan hakkında öz ýürek buýtunyny aýdyp berdiňip. Severin, can you say your impression? My impression of Turkmenistan? Okay. Well, it's a beautiful country and very hospitable people, I think. Thank you. Thank you. Yine de Germaniyadan hormatly mihmanymyz var. Ady Wolfgang. Wolfgang, your impressions. The people is wonderful, friendly. You see, I here stay with some people from Turkmenistan. I can eat on all friendly and all happy to see us and wonderful to be here as tourists. Yes. Thank you. Thank you. You are always welcome. Thank you. Very organized and very much desert. Very Very many deserts. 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 Karagum Desert. Karagum Desert, yes. Uh-huh. But so good, so far so good. About people, Turkmen people. Friendly. Very friendly. You are always welcome. Thank you. Niderlandlar padşahlygyndan mehriban mihmanlarymyz istäňler skordun. Ene de Germaniyadan gelen mihmanlar depan üstünde durup Oh, that's so nice. garagmyň ýalkymyna tomaşa edýärler. Video alýarlar, Telefonum bize. fotosuratlara düşürýärler. Samsung mu? Bizim Türk arkadaşımız da var burada. Nasılsınız? Hoş gördük. Hoş buldum. Teşekkür ederim. Mihmandan gelmeye devam edýär. Ünseri ýamursaňyz aňarlarda avtogollarnyň ýanlaryna çadyr dikip bolýanlaram bar. Görşüňiz ýaly. Ýöne fiýahatçylar üçin, dinjalma gelýänler üçin hemme şertler dörediler. Ünseri ýamursaňyz agoýlar bar. Agoýlaryň ýanyna nahar biçirmek üçinem, çay gaýnatmak üçinem ýerler bar. Ýürüýte gulunalan hajatxanalar da var. Yine de gün yaşıp 10 minut geçenden soň garagymyň ýalkymy şeýle ýalkym taçyp başlaýar. Ýa-da bellidik Türkmen topragynyň tätinliklerinden biri bolan garagym ýalkymyny görmek üçin daşary ýurtlardan hem jahan kestiler, tiýakatçylar gelýärler bizim ýurdumyza. Olan käbiri öz avtogolaryna da gelýär. Ne şu wagt görýän şu avtogolalaryňyz daşary ýurtlaryň avtogolary. Ýani daşary ýurtlara aýetler Germaniýadan, Niderlandlar padşahlygyndan öz avtogolalaryna gelýärler. Ene şu avtogolo Niderlandlar padşahlygyndan gelen. Ene
Bizim dostumuz, my friend, from Germany, from Wonderful to Netherlands. see it. It's We have a gift for your hospitality. From Oh, Russia. Finski ice, vodka. Yeah. Oo, estağfurullah. Sağ olun, sağ olun. Yine yürüte Niderlandlar padşahlarından gelen avtolosu bu olsa Avrupa Birleşiğinin baydağı vardır. Da diyemeyenliği demek Germaniyankı. Ol avtoloğun bir yurdun kı. Qaraş edip öz avtoloğlarını da fiyaha dediyorlar. Bu gaz kraterinin genişliği, çoğunluğu arada, diametri, çoğunluğu arada internet ulgamlarına maglumatlar bardır. Okap görürsünüz yine, belleşimi diyali. 1971 yıldan beri yanıp duran gaz kraterisi. Bu gece ay aydın olacak. Bunlar akşam düşüyor olun. Daşarıyor Cahan kesilerinden doğuya taşta uğrayıyor. Ne daşarıyor Cahan kestiler. Germek dönem daşına da Germek'den içine giriyorlar. Aslında Germek'den geçmek bulunuyor. Yamstayda hoğru bildirip başlaya. Germek'den geçtiler. Ne? Neyemeni adet alaya bir çağa vaktimiz tamdırda ezilenme çörek pişiriyordu. Şol çöreğin pişirilişi yağda düşüyor. Şol çörek pişirilenine tamdırın bir hoğru olayanlar. Şol hoğrun yağdan atalya. Ne? Daşarı çakan kestilerim. Öllerinin telefonlarına, foto kameralarına yadigarlık yada geçiriyorlar. Pardon. Herkeli fotosesi diyen yaşlı anlarım var. Yaşlı anlar diyelim. Öyle iyileşlemezden şu vakit şuların hemmeden Laşar yurtlardan gelen mihmanlar, ziyafetçiler, yine çağalar ölen edil odun qarasında durup fotosessiya diyorlar. Хотя это очень опасно, но не знаю. Наши гости бесстрашные. Не знаю, откуда они. С Ашхабада. Вот. Вот поэтому не страшно им, да. А я подумал, иностранцы. Biraz kol öğrendim. Görüyorsunuz geleyenler. Benim eğer mümkünçülükten peydalanıp Allah yol verse has bir kol öğrendim. Sizin dikkatinizi yetirelim. Salam kol medelanır. Feiliniz mübarek olsun. Öyle iyileşlemeden var eken. Bismillah gelmevden açtık. Yine de Krater'ın az kol ölçüne vardı yine. Aracığında durmuş vardı yine. Ayağım şutayda dur. Öldüm açılmayı hiç şu telefon açmada öyle deyip krediyen mene. Estağfurullah. Bölük kağıt çıkıp duran olmalı. Yerin aşağına seyret. Her yerde.
1971-nji ýyldan bäri ýanyp duran gaz. Howry gow bildirýär. Goluna geldiňçe. Garagumyň ýalkymynyň diametri bilen gyzyklanyp şu adaşyndan ädim ölçäp ýüredim. Ni ädimden biraz giňirä gaçdym. Her ädimem 1 metr diýip hasaplasam, jemi 279 ädim boldy. Daşyndan aýlanmak üçin uluraq ädim bilen 279 ädim gerek eken. Görüşümüz däl daş töwereği. Siýahatçylyk boluly. Käbirde edir garajagyny atýar. Şu howrunam görýärdiňiz. Edir tamdyrdan çykan howra çalym edýär. Germaniýadan gelen mihmanlar Garagumyň ýalkymynyň fonuny surata düşýärler. Mehman adamlar görüşümüz ýaly Garagumyň ýalkymy akşamdan hasam gödel görnüşe eýe bolýar. Bu gaz krateriniň dünýä jahan keşdeleriniň arasynda ýürgünli bolan Dowdokyň derwedeti jehennemiň gapsy diýen ýaly atlar bilen ýaňy yerli ýaşaýjylar bilen gyzyklanyp gördüm. Bu töwrüň owalarynyň ýaşaýjylary bu ady birinji gelek eşdiýänliklerini aýtdylar arasynda. Öňler bu oda ýan ot diýen ekenler yerli ýaşaýjylar. Ýöne öz çaklamamyz boýunça şu töwerekde derwede şäherseti bar. Şu derwede şähersetiniň adyny terjime edip, soň bu ýan odum jehennemiň Dowdokyň odyny meňdedip, şondan gelip çykan bolmagy mümkin. Ýöne edil häzir tutuş Türkmenistana, aýratynam Garagum sährasyny öz boluşly ýalkym saçyp duran bir gaz krateriniň owadyň ady bar, resmi ady Garagumyň ýalkymy. Ata watanymyzyň gözel künçüklerini siýahat edip, mukaddes toprağymyzyň ajaýyplyklarynyň, täsinliklerinden lezzet almak üçin her biriňize meýesser etsin, janyňyz sag bolsun, arsal bereketiniz köp bolsun, ýurdumyz abadan bolsun, ilimiz parahat bolsun, Türkmenistan watanymyz güllesin, gülaşdyn. Let you feel cooked. Neşe edip jahan kesdiler. Garagumyň ýalkymynyň töweregindäki agoýlerde ýa-da öz awtoglarynyň ýanlaryna çadyr gurap dinjalýarlar. Garagumyň ýalkymy.